Bu sapağımız iki anlatmanın jemi şoňusyna durup geçers. Yani kvadrat deňlemeleri bolsun, beýlekler bolsun, şolarda ökman suratda gerek, şoň üçin muny belläp almaňyz maslahat berýän. Yani iki anlatmaň derejesi diýende bir a goşmak b'nin kvadraty bolup biler, a goşmak b'nin kuby, şolar barda diýe. Bu temamız. Geçelim. Eger men çalt gurlap geçsem, siz pauza berip durup soň seretip bilersiňiz. Mysal üçin aýdaly a goşmak b'nin kvadraty näme diýmek? 2 san a goşmak b'ni öz-özüne köpeltmek diýmek. Bunu men derejeli sanlarda da düşündirip geçdim. Bir derejeli sanlar barda videomu seretip bilersiňiz. Ýagny a goşmak b köpeltmek a goşmak b. Indi näme diýär? Şol ikisini şu taýda biz açdyk. Näil açdyk? Gorkadaýyn. Ýagny şu a'myzy alyp aýratentde köpeltip çykdyk. A köpeltdik, soňra b köpeltdik. Ýagny a köpeltmek a näşeýle ýazdym? Ýagny a köpeltmek b, a b ýagny şeýle ýazdym. Soňra b'mizi alyp aýratentde köpeltdik. Ilk a köpeltdik, soňra b köpeltdik. Ýagny b köpeltmek a näşeýle ýazdym? B köpeltmek b. Ýagny şeýle ýazdym. A köpeltdik a kvadrat boldy. A b'ni a b diýip ýazdym. B a'ny hem a b diýip ýazdym. Näme üçin? Sebäbi b a deňdir a b'mize deň. Deňdir a b deň. Ýagny muň ýerine san oýup görseňiz bolar 2 köpeltmek 3 deňdir 3 köpeltmek 2. Ýani 2 6. Köpeltmekde ýerini çalşanymyz bilen jem näme diýär? Jem ütgemeýär. Dowam edýän. Ýagny a b boldy, b'ni b köpeltdik, b kvadrat boldy. Şu taýda a b bilen a b'ni goşdyk, 2a b boldy. Ýagny islendik meňdeş sany a b 2a b. A b c'ni a b c'ye goşdyk, ýene 2a b c bolar. Tapawut ýok. Näçe harpdan ibarat bolanyň farky ýok. İki san meňdeş zat bolsa, şonu goşsak öňündäki bir wady pikir etsek, şolar goşaýmaly. 2a b c bolar. 2a b c bilen aýdaly 3a b c'ni goşalyn. Deňdir 5a b c bolar. Ýagny farky ýok. Eger iki ýerdäkiler meňdeş bolsa, onda öňündäki sanlar goşaýmaly. Dowam edýäs. Şurada men şulary aýraýyn. Demek a goşmak b'nin kvadraty näme deňeken? A kvadrat goşmak kb goşmak b kvadraty deňek. A goşmak b'nin kuby näme deň? A goşmak b'nin kubyny ilk açyp ýazýas. A goşmak b'ni 3 gerek öz-özüne köpeltip ýazýas. Ne açyp görkezdim men. Ýagny şuň aralarynda köpeltmek bar diýmek. 3 gerek öz-özüne köpeltip. Indi biz ýanky zatdan bilýäs. A goşmak b köpeltmek a goşmak b. Şoň ýerine a kvadrat goşmak 2b b kvadrat diýip ýazdym. Ýagny şu a goşmak b'ni a goşmak b köpeltmek diýmek, başgaça a goşmak b'miziň kvadraty diýmek. Ýagny a goşmak b'niň kvadraty näçe deň eken? A kvadrat goşmak 2b goşmak b kvadraty deň eken. Şunu men indiki şunu ne şu taýda ulandym men. Ýagny a goşmak b'niň kvadraty şu diýip ýazdym. Indi şu taýda şu a-ny içine köpeltip çykmaly. Ilk şuňa, soň şuňa, b-ni hem şeýle köpeltip çykmaly. Şonda bolanda şu anlatma gelip çykýar. Men onu köpeltip görkezýän size. A-myzy alýas, a köpeldýäs, soňra 2b-ýe köpeldýäs, soňra a-myzy alyp b-ýe köpeldýäs. Şeýle üstüne. Soňra b-mizi alyp üstüne köpeldýäs. Ilki şuňa köpeldýäs, soňra şuňa köpeldýäs, soňra şuňa köpeldýäs. Bir hil ýürek gysgynçy bolmagy mümkin. Ýöne aýratentde köpeltmäge biz iň ardan şu a goşmak b kubunken bilmeli. Ondan soň aňsat usuly bar. Soňuna çeýin görüň aňsat usuly has. Ýani kyn köpeltmek gerek bolanda. Ne şu taýdan dowam etsek a-ny a kvadrata köpelsek a kub bolar. A-ny 2b-ýe köpelsek 2a kvadrat b bolar. Ýagny şu a köpeltmek 2ab boldy. Şu aralarynda köpeltmek bar diýmek. Şu taýda a bilen a-ny köpeltip bolýar, a kvadrat bolýar. Başga zat köpeltip bolanok.
Indi a'ny b kvadraty köpeltsem şo bolşy ab kvadrat boldy. Indi b'ni a kvadraty köpeltsek a kvadrat b, b'ni 2b köpeltsem näşe boldy 2b kvadrat, ýagny şu diýmek b'ni 2b köpeltdik. 2ab. Ýagny bärde diňe b bilen b'ni köpeltip bolýar, o da b kvadrat bolýar. Soňra b'ni b kvadrata köpeltdik. B köpeltmek b kvadrat. Bunu dereceli sanlardan bilýäňiz ýokarlaryny goşaýas. Bir goşmak 2-de bir goşmak 2 deňdir b kub. Gara näşe. Nüştaýda başga näme meňzeşlikler bar? Indi şu aňlatma dolanyp gelýär. Şu aňlatmada şul a kvadrat b bilen a kvadrat b meňzeş. İki sany meňzeş aňlatmany öňündäki sanlaryny goşaýas. Öňünde bir wagt diýip düşünmek. Düşünýär hesapy ýok bolsa 2 bilen 1 goşsak 3 a kvadrat b bolar. Soňra ab kvadratymyzdan hem bärde 1 san bar, bärde de ab kvadratymyzdan öňünde 2 san bar. 2ab kvadrat bilen 1ab kvadratymyz goşsagam 3ab kvadrat bolar. Näşe 3ab kvadrat bolar. Şeýle görkezýän men a kvadrat b'mizden hem 3 san boldy. Gara soňky netijemiz a kub goşmak 3a kvadrat b goşmak 3ab kvadrat goşmak b kub. Soň dowam edýäs. A goşmak b'niň 4-nji derejesi. Şeýle hasaplamalar bolýar, içine köpeldiýän, onu köpeldiýän bir topar çylşarmly hasaplamalar bolup gidýär. Eýem bu ýürek gysyn şey wagt alýar, hem düşünmesi kıyın çylşarmly däm etmeli. Aňsat usuly ýokmy? Elbetde bar. Pascal uçuşlarynyň kömegi bilen has ýöneki usulda şu iki aňlatmanyň derejelerini hasaplap bolýar. Men onu indik sabakda düşündirip geçerim. Häzirlikçe sag bolun, saglykda görüşelim.